Hazırki wagtda bu meşhur, ol meşhur deyip wagt geçirmek yerine Oğuz Ahmet edin, bu gazanın ve öz maşgalaňyz üçin meşhur adam bolun. Başkalaryň üstüne hekaýalaryny seretmek aňsattır. Emma öz hekaýaňy ýazmak batyrlyk talap edýär. Hakyky üstünlük diňe sözde däl, hereketde bolýar. Şu gün edýän kiçi adamlaryňyz ýetir durmuşyňyzda uly ütgeşmelere sebäp bolup biler. Unutmaň, hiç kim bir günde meşhur adam bolmaýar. Tertip, sabır we dowamlılık bilen her gün az-azdan öňe gidenler ýeňýär. Sosial gamlarda wagt ýitirmekden derek özüňize maýa goýun. Täze bir hunar öwrenin, kitap okuň, bedeninizi güýçlendirin, aňyňyzy östürin. Maşgalaňyz siziň iň uly jogapkärçiligingizdir. Olara buýsanç berjek durmuş kurmak siziň eliňizde. Şonki kynçylyklar ýetirki rahatlygyňyzdyr. Özüňize ýygy-ýygydan şunu ýatladyp durun. Men başkalaryň durmuşyny seretmek üçin däl, öz durmuşymy gurmak üçin geldim. Bir gün iziňize sereleningizde entägen men